Türkmenistanda daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynda okuýan studentleriň tölenün okuw töleglerini geçirmekdäki kynçylyklar dowam edýär. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, studentleriň enatalary okuw töleglerini türkmen banklaryna geçirse-de, Türkmenistan tarapynyň pul serişdesini daşary ýurtlaryň ýokary okuw jaýlarynyň bank hasaplaryna geçirmeýändigini aýdýarlar. Çağalary Russiýada, Belarusda, Täjikistanda we Gyrgyzstanda okuyan enatalaryň ençemesi okuw töleglerini tawşyrandygyna garamazdan türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda okuyan studentleriň şertnama esasynda uğradylmaly okuw pullarynyň oktyabr aýynyň içinde geçirip bermegi wada beripdirler. Enatalar indi oktyabr aýyna garaşandyklaryny aýdýarlar diýip habarçymyz gurrun berdi. Bellep geçsek 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi sowdasyny ýatyrandan soň ýurtda dollaryň resmi kursy 3,5 manat möçöründe saklanylýan mahaly onuň gara bazardaky bahasy 5 hisseden hem köp gymmatlap 20 manada çenli ýetdi. Şeýle-de ýurtda dollaryň resmi sowdasy ýatyrlandan soň raýatlaryň ýurduň daşyna pul uratmak mümkinçiliklerini hem ençeme tapgyr çäklendirmeler girdildi. Häzirki wagt daşary ýurtlarda okuyan türkmen studentleri okuw töleglerini türkmen banklary arkaly diňe Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan tasdiklanan we beýleki resmi namalar bolanda dollaryň resmi kursy esasynda okuyan universitetine geçirip bilýär. Bu türkmenistanly studentler üçin resmi kursy esasynda türkmen manadyny daşary ýurt valutasyna öwürmek boýunça esasy mümkinçilik bolup durýar. Habarçymyzyň tasdiklamagyna görä şu günler Türkmenistanyň Bilim Ministrligi, Daşary işler Ministrligi we Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa gullugy daşary ýurtlarda okuyan studentleriň bu mümkinçiligini hem ýatyrmak ähtimallygynyň üstünde maslahat edýärler. Çağalary daşary ýurtlarda okuyan lewaply we daşawudly enatalaryň aýtmaklaryna görä türkmen häkimetleri mümkinçiligi bolan Türkmenistanly studentleriň okuyan ýurdunda gazanç edip özleriniň zerurlygyny we okuw töleglerini özleri işläp gazanmalydygy barada maslahat edýärler. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi, Daşary işler Ministrligi we Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa gullugy studentleriň daşary döwletlerdäki ýokary okuw jaýlaryna golay boş iş orunlaryny ketgitläp, olary studentleriň okuw şertlerine görä planlaşdyryp, iş şertnamalaryny baglaşmagy maksat edinýärler. Bu barada lewaply we daşawudly enatalaryň ençemesine duýdurylypdyr. Ýöne bu ýagdaýyň anyk haçan amal edilip başlanjakdygy belli däl diýip habarçymyz muny türkmen häkimetleriniň daşary ýurt valutasyny ýurtda saklap galmak üçin edýän tagallalarynyň ýene biri diýip düşündirýär. Adatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň Bilim Ministrligi we Merkezi Banky bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary häzirlikçe başa barmady. Ýöne bellep geçsek Adatlyk radiosy daşary ýurtlarda okuyan ýa-da mundan beýlek bilim almak isleýän türkmenistanly ýaşlaryň okuw tölegleriniň ýokary okuw jaýlarynyň bank hasaplaryna geçmeýändigi we şol sebäpli ýaşlaryň durly kynçylyklary bilen ýüzeýiz bolýandygy barada ençeme gezek habar beripdi. 3-nji awgustda redaksiýanyň adyna gelen hatlaryň birinde Orsetň medisina universitetlerine girmek üçin synagdan geçen ýaşlaryň ençemesiniň okuw töleginiň türkmen banklary tarapyndan geçirilmändige sebäpli bialaç ýygyna gaýtmaly bolandygy aýdyldy. 2 aprelde Belarusyň Döwlet Medisina Universitetinde okuyan türkmen talipleri özleri üçin Türkmenistandan bank geçirimleri arkaly uğradylan okuw tölegleriniň ýokary okuw jaýynyň hasabyna wagtynda geçmeýändigi sebäpli özlerini okuwdan çykarylmak howpunyň awanýandygyny aýdyp maglumat beripdiler. Şol bir wagtyň özünde okuw tölegleri ýokary okuw jaýynyň hasabyna wagtynda geçirilmändige sebäpli okuwdan çykarylyp ýurda dolanan talipleriň howsarlarynyň okuw üçin türkmen bankyna tölen pullaryny ýygyna alyp bilmeýändigini iýul aýynda Azatlygyň ýurdu içindäki habarçylary habar beripdi.